Akmyrat. Haw. Dostuň jaň edýär. Al getir. Tany. Alýo. Juma. Aý, tüweleme, ýaşy uzyn bolsun, berligi bolsun. Oglum boldy diýsene. Aý, begendim dost, ýaşy uzyn bolsun. Barýan, hökman, aý, barmasam bolmaz-a. Boldy, boldy dost. Sag bol. Illeň ogullaram bulaýary. Wah, Hudaý bermese. Biz neýläli? Borla kakasy, oňa derek gül ýalyjak üç sany gyzymyz bar-a, şükür et! Bolýa men jumalara barýan. Ogly bolupdyr, görnüp gaýdaýyn. Salowmalikim. Mir Dört agam. Ýör, ýör inim, ýör. Daýym sag bol agam. Aý tüweleme. Toýa barýaňmy ony? Hawa, hawa, dostumyň ogly boldy. Öz näçe çagaň bar? Aý üç sanjak gyzym bar, ýaşuly. Oglumyz-a ýok entek. Meňem üç oglum, iki gyzym bar. Ogullam öýerdim, öýli-işikli etdim. Häý ýöne heleýleriniň yzyna düşüp gidiberdiler inim bular. Köneler dogry aýdypdyr inim. Hä. Ogluň örinçäň, gyzyň ölinçäň diýip hak aýdypdyrlar. Oglum ýok diýip hiç gynanmagyn inim. Aý sag bol agam. Inim anan Hä. bar bar şu gyzjagaçlardan bardyr. Sag boluň ýaşuly. Şu jagaç ýerde saklaýyň. Ewaý. Seržant Kowusow sen Oo, Allah gurban. Essalawmaleýkim. Eý, armeý, sen nire bu ýerler nire? Aý, gowmy ýagdaýlaň? Geleniňem aýdan aga, hä? Aý, başagaý bolup bar-a, paýtagta gelnejeňi getirdim. Aý, tüweleme. Toýlujadyr, sow, nesip bolsa. Tüweleme, oguljyga garaşýaňyz gyzjagaza. Bilýäň-ä gullukdaş, 12 ýyl dagy bäbegimiz bolmady. Sag-amanja elimize alsak, ogly-gyzy ýok, how, nesip bolsa. Aý, şony aýtsaň aýda. Hawa, bolsa. Eý, öýe gideli-le. Dostumyňam oguljygy boldy. Aý, tüweleme, ýaş dymaz, men azajyk bäbekhanlyk işim bar. Şolar dynaýyp baryn. Garaşjakdyryn ow, dost. Bolýa, nesip bolsa. Sag-aman. Şo bolşuň üýtgemänsiň-aý. Seňem Biraz bir gülüp semräpsiň diýgin-ä. Keýwany. How, kakasy. Weý, hany gyzlarymyz nirede? Çagalar biziň bagtymyzdyr. Gyz perzentlerimiz bolsa öýümiziň şöhlesidir. Gyzym bar, gyzylym bar diýipdirler.